den aýdart inşallah. Emma gaýrat edin, özümiz hemmäňiz içerliňiz bilen Ramazan aý gelenne. Deslap selerlik wagty. İnşallah turanmaýyňyz, howlukmanjyk dehret kılıp gaýrat edin, bir 2 rekat namaz okuýun. Näme namaz? Nefil namaz. O wagtda okulan namaz tahajjud namaz hesap bolýandyr. Tahajjud namaz Allah bilen benden arasynda bir perdede galýan nädir? Durşuny nurdur. Howlukmanjy okuýun. Hasta secde baraňyzda howlukmanjyk ýatyň. 3 aýdyň, 5 aýdyň, 10 aýdyň, 100 aýdyň, näçe aýtsaňyz aýdyň. Peygamberimiz käde secdede ýatýanmyşdyk, bir Suriye Bakara okulýança, ýani 2 sagat bolýar. Bir Suriye Bakara okulýança, ýani 2 sagat bolýar. O jere bolmasa da 5, 10, hi bolman 3 göde howlukmanjyk secdede. O ham selallik wagt selallik ipdiň, çaý ipdiň, ýani haryň menen selallik menen bolupdyň. Adam bir gurrüňe güýmense, habardar bolun, gybata baramaýlyň. Hala içerlemiz bilen bolsun, hala dogan garnaş bilen bolsun, hala ogulgyz bilen bolsun, ähli bilen bolsun. Onu agdamak nämetçik? Agdasan gybata barar. Fakat Allah'ını zikretden, çaýsyňyzy, naharyňyzy, ya gowy gurrüňden, din gurrüňden ede görýän. Selallik wagty, bu hususy selallik iýme kaňyz, agranma kaňyz. Hatmen dua edin. Allah'ınız bilen halwet edin. Howlukmanjyk başarsaňyz gözüňizden ýaş akdyryň. Gözden ýaş akmasa da aglaýarlary meňdeseňiz de Hudaý üstüňize rahmat dökjekdir. Halwatda gözüňden ýaş akmasa da aglaýarlyň adasyny çykarmak da Peygamberimiz aýdypdyr. Aglaň diýipdir halwat ýerde. Aglap bilmeseňiz, agly burnuňyz bir ýygnaň, bir aglaýan ýanak bolup Hudaýdan diläň diýipdir. Üstüňize bereket ýagar. Üçüncüsü selallikden sonra erti namaz. Agralyp da mescitten galamaýlyň. Elhamdülillah, köpler için mescide daňatsandan 10-15 dagyga geçirip adan çekýärler we basym qamat diýip de okulýar. Oňam gün okuyança, zikre otursaň, bir hac, bir umre eden ýaly, ola Peygamberimiz sogaby wa diýipdir. Gün okmaqa yatanyň menen günah däldir. Namaz okyp bir togary yatmak günah diýäli, günah däl. Gün okuyança yatmasaň baryndan gowy, o belli bir zat. Emma gün okmaqa yatanyň menen günahkar bolmaýan. Üçüncü sürgünertan wagtlary. İşe gideňizde ya öýde de bolsa, fakat dilimiz zikirde bolsun. Ferişte ýanak bolup Allah'ını zikretip gideýin. Arada tutýarsymy? Dilimizin de aradasy bolsun, kalbimizin de aradasy bolsun, gözümizin de aradasy bolsun, kulagymyzyň da aradasy bolsun. Nämetçe haram iş. Eline tesbih alsaň al, oňa riýakarçylyk diýen nädir? 3 hafta menden olur geçendir. Öz zikriň menen Allah'ını çağırmaň menen bol. Öýlen istirahat etjek bolňdy. O gaýtýançaň Allah'ını zikretde, keýfetde ferişte ýanak bolýar. Bir wagt sürünertan gaty gyzyp ýa hawaň nahoş bolup, men mesele aýtjak däl. Mesele awala bir kitap badyr, felsefe we ahkam-ı ruze diýip, ondan sonra da ertilerde 9-10-na we ikindi ben akşam aralarda Ramazan aýda 5 saate inşallah musellet jogapku ahunjallardan güýşiň maşynynda oturjaktyrlar. Mesele pişgelli derro sora bermeli inşallah. Ýöne bir umum bolýan zat üstüňden suw guýsaň sürünertan agdyň açylýan däldir. Türkmeniň arasynda kelläňe suw guýsaň, üstüne suw aktyrsaň, duş alsaň, hammamy ýerden agdyň açylýar diýilýän bir gurrunma, oň men agdy açylýan nädir? Emma agdy açar wagty. İnşallah gaýrat edin, hurma ýa bir çerim suw ýa bir çaý bilen agdyň açýan mescide bar, jemaat bilen akşam okuýaýyn. Bir wagtda akşam namazyny önçe agdy açarlyk bir zat iýseň de, şunu raýat edin, akşam namaz okuýmakaň bir agdyňy çaýkaň ýa meswak gurun ýa bir barmak çekin. Onu bir zat çamçym edip akşama barýan, namaz okuyup duqany diliňiz bulap dursaňyz, namazy huşudan aýrar, bereketden aýrar, näme okuýanyňyz bilmersiňiz. Peýgamberiň sünnetidir. Iý biçenden soňra namazy durmaka agdyna bir meswak gurýanmyşdyk Resulullah. Hi bolman barmak çekin, bir agdyňy çaýkak galyň. Näme okuýanyňyz gowy bilersiňiz. Akşamdan soňra muhim agdaçarlygyny alybermeli. Aham agdaçarlykdan öňçe jemaat bilen ikindi we akşamar üýüşüp oturulýar. Hay ina sogabyň almaly wagty gün ýaşmaqa aradan o da bu güllerde oňmyň gowuny görjek bolup gybatyna hawa berip töhmetina hawa berip kiýsämdiň eteginde şip hemme sogaplary ýere goýamaýyn. Oňmyň güldürjek bolup oňmyň hawa diýjek bolup içimi sowutjak bolup ýa bir zatly bolmady. Gowy kepden aýdyň Resulullahyň ýaşaýyşyndan bolsun, diýanatdan bolsun, İslamiýetden gördüň bir zatladan gurrun ýok dem. Tesbihiň Allah ýa mescide ýa bir kenarda keýfetde Allah'yň zikretde otur. Näme gurup boş
peýdasy görüňden. Aham tarawih namaz. Tarawih namaz asl kitapda gelişi, Peýgamberiň sözünde gelişi Qiyamul leyl, gije namazy okuymak diýdi. No tahajjud namaz hesabyna. Qiyamul leyl Hazreti Ömer'in zamanında tarawih okuyorlarını köplerçe selallik wagty ýetirýänmişdikler. Selallik wagt bolyp barýaka bir ýöne bir daçyk ýer ýanyk, bir suwja içer ýanyk wagt goýup selalligip ýene erti namaza gelýänmişdikler. Bir 20 rekat onu näme okuýanyny belli etmäni mübarek aýyň gijelerini beýtmäýin. Ey imamlar, bizim kefimizi eşitse de kabul etip görmerler. Huda üçün aýtýan. Ahunjan bolsaň, ahunjan, qarijan, mollajan, Allah'ın azamatynyň önünde durup okuymaly. Hudaýyň huzuruna durup okuymaly. Bu yerine yetirip okuymaly. Näme iki nefere hawa berip güldürjek bolup, iki nefer meňe çiğdime kan gelýär diýdirjek bolup, näme okuyanyň belli etmäni geçirmeli. Bir çarwa adam, goýuny sünnet adam mesjitde namaz okuyupdyr, Peýgamberimiz oturanmışdy. Namaz okuyup Peýgamberiň ýanyna gelipdir. Peýgamberimiz aýdypdyr: "Qum salli fe inneke lem tusalli." Bir gaýta okuýup diýipdir, sen namaz okuyan hak edipdir. Salatym okuyupdyr. Oň salatymy şu zamanyň gydan nada jahiller ýoksa. "Qum salli fe inneke lem tusalli." Bir gaýta okuýup diýipdir, sen namaz okuyan hak edipdir. Tarawih namazy jahil okuýaýlyň. Aham inşallah akşam yatmak hakda yine zikredip salavat okuyup perişte yanacak bolup ukağa şingideylim. Ahirki jasta Ramazan aýynyň içinde Ramazan aýynyň hormatyny gaty tapşyraýlyň. Ozallarda da kan agdalya meriz bolsa doktor agdan aç diýipdir. Ya gowrelden anamışdyk, ya çagasy barmışdyk, ya medesiniň gurrüňi barmışdyk. Agda açyk däm, gaty hormatyny saklasyn. Hiç kime belli etmesin. Hiç kime. Marizmişdik, uzru varmışdık. Her ýagdaýda bolsun. Hala agdy bekli bolsun, hala agdy açyk bolsun. Ramazan aýynyň hormatyny tapşyryp durýlyň. Ogulgyza, çagalara, ýöwrümizäkilere mesjitde hormatlamak hakykat imandyr. Allah Taala saglyk bilen, bereket bilen, şol din aýy diýär, Ramazan aýda magfiretdir, rahmatdir, otdan azatlykdyr. Hudaý hemmäňizi nesip etsin şonu.